Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 15-nji ýuny hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanışy edýärim. Kosovo 15-nji ýylda 9 adamy Kosovoda we dünýä futbol ýarışynda Israýlyň we Albaniýanyň arasynda geçen ýyl bolan oýunlaryň dowamında terrorçylykly hüjümler ýamalaşdyrmak üçin dil döwüşi gurnamak aýplamasynyň esasynda suud edýär. Bu adamlar noýabr aýyndaky oýunlaryň öň ýanynda Kosovoda we goňşy Albaniýada hem Makedoniýada geçirilen tutgaçlyklaryň dowamında saklanan 19 adamyň arasynda tutsak edilipdi. Şol ýarışlar howpsuzlyk sebäplerden Albaniýanyň Şkodra şäherinde geçirilipdi. Tutsak edilenler noýabr aýynda ýarışa gatnaşmak üçin Albaniýa baran Israýilli futbolçylara we janköýerlere garşy terrorçylykly hüjümleri amalaşdyrmagy planlaşdyrmakda aýplandylar. Olaryň Balkan döwletlerinde esasy syýasy, konstitusional, ykdysady we sosial strukturalary durnuksullandyrmak hem ýumurmak we soňra öz islam döwletini gurmak maksadyny öz öňünde goýandygy aýdyldy. Owganistandan gowşýan maglumatlarda ekstremist islam döwleti toporunyň ýurdun gündogurundaky Tora Bora daglyk giňişligini eýlenligini we munyň öz wagtynda Al-Qaidanyň esaslandyrjysy Osama bin Ladenyň gizlenen ýeri bolandygy aýdylýar. Söwüşçileriň Halifat radiosynyň 14-nji ýylda habar bermegine görä, islam döwleti topory Taliban bilen güýçli söwüşleriň ýa-ni Nangarhar vilayatynda uly dağ gowagyny we ýerdeminleri öz içine alýan ýerde öz baýdagyny dikipdir. Adagdalmadyk ýerli resmiler we ýaşullar Tora Boranyň we onuň daş töwereginiň islam döwleti toporunyň gözekçiligine geçenligini tasdikladiler. Olar ençe megüniň dowamında bolan güýçli söwüşleriň ýüzlerçe maşgalany öz öýlerini taşlap gaçyp gitmäge mejbur edenligini habar berdiler. 2001-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara koalisiýasynyň Owganistana goşun salyp Talibany häkimet başyndan çetleşdirenden soň Bin Ladenyň ýolbaşçylygyndaky Al-Qaidanyň söwüşçileri Tora Bora dağlarynyň gowaklarynda gizlenipdi. Birleşen Ştatlaryň Owganistana goşun girizmegine 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Al-Qaidanyň Birleşen Ştatlarda terrorçylykly hüjümleri amalaşdyrmagy sebäp bolupdy. Şol hüjümleriň netijesinde New Yorkda Dünýä Sowda Merkeziniň 2 binasy ýumruldy. Pentagonyň binasyna zeper ýetdi we Birleşen Ştatlarda 3000 çemesi adam wepat boldy. Orsiýetli ady belli aktyor we Sowet döwrüniň kino ýyldyzy Aleksey Batalov 88 ýaşynda aradan çykdy. Batalowyň dostuna salgylanyp habar berilişine görä aktyor 15-nji ýylda Moskwanyň keselhanasynda ýogulypdyr. Batalov Sowet döwründe iň meşhur aktyorlaryň biridi. Onuň iň meşhur rollarynyň biri 1957-nji ýylyň Durnalar uçýar adly filmine degişli. Bu kartina Cannes film festivalinde esasy baýragy Altyn Palma şahasyny alypdy. 1960-njy we 1970-nji ýyllarda Batalov Orsiýet klassik eserleriň mazmunynyň esasynda düşürilen filmlerde oýnady. Şeýle-de ol Sowet Soýuzynda ören meşhur bolan filmleriň ençemesinde şolsanda Vladimir Menshowyň Moskva slezam ne verit adly kartinasynda oýnapdy. Aşgabatda Täjikistanyň medeniýet günleri açyldy. Türkmenistanyň we Täjikistanyň medeniýet ministrlikleriniň bilelikde gurunan we mukamlary öýünde geçirilen açylış dawratyna ýurt resmiýetleriniň Türkmenistandaky diplomatik missiýalariniň wekilleriniň we döredüzlügi işgärleriniň gatnaşanlygy habar berildi. Täjikistanyň Türkmenistandaky medeniýet günlerine gatnaşmak üçin Aşgabatda Täjikistandan şahyrlar, ýazyjylar, rejissyorlar, hudojnikler we beýleki döredüzlük wekilleri bardy. Täjikistanyň Türkmenistandaky medeniýet günleriniň çäginde Aşgabat kinoteatrynda çeperçilik we dokumental filmleri görkezdiler. Özbekistan Transowgan proýektynyň operatory bolup biler diýilip, Özbek Nebizgat kompaniýasynyň başlygy Alişer Sultanowyň 14-nji ýylda aýdanlygy media maglumatlarynda habar berildi. Türkmen tarapyndan top proýektine goşulmak hakynda teklip edildi diýip Kommersant Us Sultanowy setirleýär. Türkmenistandan TV gazy Owganistanyň üstünden Pakistana we Hindistana aktyrmak boýunça gaz geçirjegini gurmak barada 4 ýurdun arasynda 2015-nji ýylda gol goýulan ilalaşyga görä umum uzunlygy 1814 kilometrlik gaz geçirici arkaly ýylda 33 milliard kubometr gaz aktyrlar. Biziň bu proýektde operator bolmagymyz gaty ihtimal. Biziň türkmen kardeşlerimiz ertir tutuş giňişlikde işi guramlaşdyryp biljek operator saýlamak boýunça konkurs geçirýärler diýilip Sultanowyň aýdanlygy habar berilýär. Soňky aýlarda döwlet we pudagary derejesinde özara gepleşiklerini ýygjamladan Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň 20-nji maýda Abazada geçiren gepleşiklerinde beýleki meseleleriň arasynda top proýekti hem ara alınıp maslahat edilipdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzeliklerini dinlediňiz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeliginde başlaýarys. Türkmenistanda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlenmegi ýurdun ýeňişliginde terrorçylykly hüjümüň bolmagynyň ähtimallygy baradaky aňtaw maglumatlary bilen bagly. Bu arada Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň güýç edaralaryndaki çeşmeleri habar berdiler. Adatlyk radiosy bilen gizlenlik şertlerde gepleşen ynamdar çeşmeleriň aýtmagyna görä, Islam döwleti toporunyň teraktlaryna magsus hüjümleriň ähtimallygy baradaky maglumatlary may aýynyň başynda daşary ýurdun hökümeti beripdir. Olaryň sözlerine görä şol wagtda agzalan ýurtdan Islam döwleti toporu bilen baglanşykda guman edilen 4 raýat ekstradisiýa edilipdir. Türkmenistana taýýarlanýan terakt barada duýduruş berilenligi hakynda ilkinji maglumat Adatlyk radiosyna 19-njy maýda gowuşdy. Şonda çeşmämiz aňtaw maglumatlary Türkiýanyň hökümetiniň berenligini aýdypdy. Şak bilen bir hepde ýa-da 10 gün mundan öň Türkiýe ýygyny Türkmenistana Islam döwleti toporunyň 4 süýüşçüsini gaýtaryp berdi. Bir näçe gün geçen soň Türkiýe türkmen hökümetlerini Türkmenistanyň territoriýasyny bolup biljek terrorçylykly hüjüm barada habarletdi. Dip Adatlygyň çeşmesi 19-njy maýda aýtdy. Adatlyk radiosy Türkmenistanyň güýç edaralaryndaky çeşmeleri bilen habarlaşyp bu maglumatyň tasdiklanmagyny ýa-da ret edilmegini sorady. Çeşmelerimiziň biri Islam döwleti guramasy bilen baglanşykda guman edilen 4 adamyň ekstradisiýa edilmegi we aňtaw maglumatlary baradaky informasiýany şu hepdeniň başynda tasdiklady. May aýynyň 1-nji ýarmynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň garamagyna 4 adam tapşyryldy. Mundan bir hepde geçenden soň daşary ýurt hökümetinden Islam döwlet toporunyna mahsus terror akatlarynyň mümkinçiligi barada maglumat gowuşdy. Dip Adatlyk radiosynyň gizlenlik şerti bilen gepleşen çeşmet aýtdy. Bellemeli ýere çeşmämiz deriňe we gizlenligine we ulalaşyklara salgylanyp ekstradisiýa edilen 4 adamyň raýatlygy barada maglumatyň üstüne açmak we haýsy döwletiň olary Türkmenistana berenligini aýtmak islemedi. Emal Türkmenistanyň ýöriti gullaklarynyň bu maglumaty ören çyndaky kabul edenligini we degerli howpsuzlyk çäreleriniň berjaý edilenligini belledi. Meselem şondan soň ýaş adamlaryň gatnawyny gödөгçülük güýçlendirmek hakynda karar kabul edildi. Aýratyn ýakyn günler regionuna barmagy planlaşdyrýan adamlar babatynda. Şeýlelikde maýyň aýagyndan başlap Istanbula we Dubaýa barýan reislerden ýaş adamlar alınıp başlandy. Üstesinde ýaş adamlaryň 4-den artyk üýşmeligini gödөгçülük güýçlendirdiler. Dip çeşmämiz habar berdi. Ýatladyp geçsek Adatlyk radiosy şu aýyň başynda Aşgabat Dubai reisinden ýolagçylar toporunyň alınıp galandygyny habar berdi. Bu arada Adatlyk radiosyna reisden düşürilen ýolagçylar habar berdiler. Olar bize siz näme üçin barýaňyz diýdiler. Bizim dostum bilen maşynymı ätiýaslyk şaýlara almagy diýdim. Soňra olar siziň maglumatyňyz geldi. Siz 15 adam bolmaly. Aldysaňyz soň bilerin. Siziň işlemäge barýandygyňyzy aýtdylar. Siz eger gezmäge däl-de işe barýan bolsaňyz, bize yalan görkezme berdiňiz üçin Jenaýat kodeksiniň 201-nji maddesi esasında 2 ýyl tutsakluk edilersiňiz diýip haýwadatdylar. Dip Adatlyk radiosy bilen töhfetdeş bolan türkmen raýaty belledi. Şeýle Adatlyk radiosyna ma'lum boluşyna görä Aşgabat Dubai we Aşgabat İstanbul reislerine goý berilmelik ýolagçylar soň ençemegide howpsuzlyk gullugyna soragy çağrylypdyr. Şonda bu çäklendirmeler häkimetleriň Aziýada 2017 sport çäresiniň öňünde welaýat ýaşaýjylaryny paýtagta barmakdan saklamak islegi bilen baglanşdyrylypdy. Adatlygyň güýç edaralaryndaky çeşmeti dören ýagdaý bilen baglylyk taýratynda Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda şüpheli görünüp biljek isleýän adamy saklamak barada görkezmeleriň berilenligini aýdar. Tutuş ýurt boýunça tutukluklar geçirilýär. Lewap vilayatynyň bir hepde mundan öň Atamrat şäherini yerli stadionuna futbol oýnaýan mahalyk 30-40 çemet adam tutsak etdiler. Bu yerli mekdebiň muallimleri we okuwçylardy. Käbirlerini ertireçenli goýberdiler. Köpül şuşa kaçenli tutsak aslında galýarlar. Beýleki vilayatlarda hem tutsak edilenleriň onlar çatı var. Üstesinde sosial ulgamlar, messengerler, ulanjylar babatynda dol gödөгçülük alınıp barlýar. Diýip çeşmämiz gurrun berdi.
Türkmen tarapyna gowşanlyk aýdylýan terakt maksatly dildöwşük bilen bagly bolmak ehtimal bu ýagdaýyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilmegi planlaşdyrylýan Aziýa oýunlary bilen bagly bolup bolmazlygy entek anyk däl. Emma bu maglumat tutuş Türkmenistan boýunça Aziýada 2017 oýunlaryna 100 gün galmagyna başlanyp ýüzlerçe we müňlerçe adamyň gatnaşdyrylmagynda geçirilýän çäreleriň başlanan wagtyna gabat geldi. Üstesine sport çäresiniň golaýlamagy bilen baglylykda we onuň dowamında häkimetleriň hatda Türkmenistan üçin hem öňgörüli eşidilmedik howpsuzlyk çärelerini amala aşyrmagyna garaşylýar. Hususan da tutsaglygy baştan geçiren raýatlara Aziýadanyň geçjek ýerlerinde görünmegi gadagan edilenligi, daşary ýurtly mehmanlaryň bolsa diňe ýöriti ýol beletli hereket etmegine ruhsat beriljekdigi yglan edildi. Şeýle-de vilayet ýaşaýjylarynyň Aşgabada barmagynyň mümkinçiliklerini çäklendirmek boýunça çäreler görüldi. Şol sanda paýtagtyň eteginde vilayetlerden barýan ulaglar üçin ýöriti ulag duralgalar guruldy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Bir Türkmenistanly Bolgariýaly gyzy öldürmekde aýplanýar. Ukrainada Türkmenistanly talip Bolgariýaly bir gyzyň rehimsizlik bilen öldürilmegine aýplanýar. Ukrainanyň Prikarpatiýa raýonunyň polisiýa bölümine 5-nji ýylyny talip Dişli Eliziýanyň 31-nji may gecesinden bäri dereksiz ýetendigi dogrusyny maglumat gelip goşýar. 12-nji ýylyny bolsa 1993-nji ýylda dogulun gyzyň parçalara bölünip çimedanyň içine atylan jesedi golaýdaky kölleriň biriniň düýbünden tapylýar. Ukrainanyň Ivano-Frankivsk oblastynyň polisiýa bölüminiň degişli resmiýetleriniň Azatlyk radiosuna beren maglumatyna görä, bu jenaýaty amala aşyrmakda şüphelenip öldürilen gyz bilen bililikde ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty saklanypdyr. Yerli polisiýa resmisi şahsiýeti häzirlikçe gizlenlikde saklanýan 29 ýaşly Türkmenistanly Ukrainanyň Jenaýat kodeksiniň 115-nji maddasynyň 1-nji bölümi, ýagny bilkaslaýyn adam öldürmek aýplamasy bildirilipdir. Ivano-Frankivsk oblastynyň polisiýa bölüminiň ýaýradan beýanatyna nygtalyşyna görä, geçirilen derňewleriň netijesinde Dişli Eliziýanyň ýitirim bolan gejesi, onuň ýaşaýan ýerine goýuk galmagalyň, fiziki zorlugy çalym edýän sesleriň hem eşitilenligi anyklanypdyr. Jenaýatda aýplanýan Türkmenistanly polisiýa işgärlerini öldürilen gyzyň şol gije neşe serişdeleriniň täsirini bolanyny we özüni täsin alyp baranlygyny gurrun beripdir. Soruň dowamyny ol gejäni bile geçirenligini, emma ertesi güni gyzyň ýitirim bolanyny aýdypdyr. Emma näme sebäpden bu barada polisiýa işgärlerine habar bermeýänligini düşündirip bilmeýändir. Geçirilen derňewleriň netijesinde ýitirim bolan gyzyň jesediniň Rogatinsk raýonunyň Svitoch gölüne atylan bolmagynyň mümkinligi anyklanypdyr. Suwazlaryň gatnaşmagyna köýlüň 3 metrlik çuňlugyndan bir çemedan çykarylyp, onuň içinden dereksiz ýeten gyzyň parçalanan jesedi çykarylypdyr. Jenaýatçy çemedanyň suwuň ýüzüne çykmalygy üçin onuň içine daşlary hem salypdyr. Ekspertiza gyzyň ölüminiň kelle beýnisiniň çiýişmegi, gan akmagy, kelle çanagynyň dögülmegi netijesinde ýüze çykanlygyny anyklapdyr. Bolgariýaly gyzyň mundan başga eli we aýagy dögülipdir. Gyzy öldürmekde aýplanýan Türkmenistanla ýönkölýän aýplama 7-15 ýyl aralygyny türme tutsaglygyny göz öňünde tutýar. Ýokarky mesele boýunça Türkmenistanyň Ukrainadaky elçihanasyndan kommentariýa almak başartmady. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Annurwan.
Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 14-nji ýylyna geçiren iş maslahatyny gök, bakça we miýe kinleriniň önümçiliginiň möçberlerini artdyrmagy, ýurdun gadarlaryny, ýokumly önümleriň görnüşlerini giňeltmäge çagyrdy. Yerli tinçiler bu çağırşyň Türkmenistany odal tom saýlaryna hiç wagt bolmadyk gök önüm gytçylygy bilen baglygyny aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedow geçen ýyl türkmen wadarlaryna daşary ýurtlardan getirilýän gök önümleri harçlanýan valyutanyň köpelmeginden nägileligini bildirdi. Şeýledil wilayetlerden Aşgabatda gök önüm getirip satmaklygy çäklendirmek ýerlemek. Muňa derek tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdalaryna uly möçberde ýer bermek hemde uly ýyladyşkanalar gurmak teklibini ortaga atypdy. Bu ýyladyşkanalar prezidentiň pikirine görä paýtagty we beýleki ýer şäherleri gök, bakça we miýe önümler bilen dol üpçün edip daşary ýurtlara hem önüm çykarmak kuwatyna eýe bolmaly. Yerli tinçiler Türkmen daýhanlarynyň Berdimuhammedowyň owa hojalyk siýasaty aslynda diňe Sowet Soýuzynyň soňky ýyllaryna kadar näl. Eýsem Niýaz döwrüne kadar hem berk çäklendirmelere salynýanlygyny aýdýarlar. Türkmen daýhanynyň bir welaýetde öndürilen gök önümi başga welaýete paýtagta getirip satmak hem kynlaşdyrylýar diýip yerli tinçiler şol sanyny ýazy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Bu ýagdaý häkimiýetler gönüläp aýtmasada Türkmen wadarynyň dol ýenýäli importa garaşly bolmagyny alyp geldi. Satyjylar bilen gürrüňdeş bolsaň, olar Türkmenistany öndürilenip satýan soňlarynyň hem Gazagystanyň getirilendigini boýun alýarlar diýip Bugaýew Adatlyk radiosyna aýtdy. Tinçiniň pikirçe Türkmen daýhanyna edilýän kömege garanyny onuň öňüne basylýan böget hasken. Ol hususan daýhanlara kärendesine berilen ýerleriň yer edilen soň ellerinden alınmagynyň köp duşýanlygyny aýdýar. Bugaýew bu sözüni Gyllarbadyň Aly diýen ýerinde 14 daýhanyň kärende ýeriniň alınıp bir prokuratura işgärini berilmegi bilen delillendirdi. Öňkü Gyllar we Täzer Serdar etrawynyň Çerkezli daýhan birleşigini değişdirýärdi. 2017-nji ýylyň başynda 160 hektar ýeri ellerinden aldylar. Yerli tinçiler daýhanyň şeýle kyn ýagdaýda ýetişdiren gök önüminiň Göktepe, Bäherden, Kaka ýaly Aşgabatda goly etraplarda näl? Paýtagty alkymlap oturan owalardan şäherlere getirilmeginiň hem kynlaşdyrylandygyny aýdýarlar. Aydaly odallar Aşgabatda beýleki welaýetlerden, etraplardan we owalardan getirilen gök önümler ýerden badarçylara lomoy satylardy we bu ýagdaý hem ekin ýetişdirjiler, hem alyp satyjylar, hem de şäherli aljylar we paýtagtyň mehmanlary üçin amatlydy. Önüm bolçuluk bahalaryň aşa gymmatlamagyna ýol bermeýärdi. Emma tinçiler döwlet tarapyndan gollanylýan tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň monopoliýasynyň bazara ekin getirmegi hem diňe öz ygtyýaryna geçirenligini, şolardan ygtyýarsyz ekin getirmegiň juda kynlygyny görüň berýärler. Bu ýagdaý bir tarapdan bazarda narhlaryň ýokary galmagyny getirse, ikinji tarapdan tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň has täsirli agdalarynyň az zähmet bilen uly möçberde gadan jetmegine ýol açýar diýip tinçiler belleýär. Yine bir bellemeli ýagdaý Adyýada 2017-ňiň geçek wagtynyň golaýlamagy bilen gök önümleriň iň ýetişýän wagty bolan iýul we awgust aýlarynda Aşgabatda gök önüm getirýän maşinalaryň şäherden uzakda gurulan duralgalarda saklanjakdy. Bu çäräniň yerli daýhanlary bolan ýene bir ziýanly zarba boljakdygy aýdylýar. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosi gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Atçylywa. Aşgabatyň bazarlarynda söwda edýän telekeçileriň barha azalýandygyny görse bolýar. Döwlet tarapyndan dollaryň satywynyň ýatyrylmagy, gara bazarda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy bilen bazarlardaky azyk we senagat haritlarynyň bahalarynyň hem aşa ýokarlanandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň özünde öndürilen gök we bakça önümleriniň meweleriň häzirki wagtda ýetişip iňir bolan döwri bolsa-da, olaryň bahalarynyň aşaklanmaýanlygy sebäpli ilatyň olary islegi satyn alyp bilmeýändigini Aşgabatly ýaşaýjy Bäs çagan gejesi Gülistan aýdýar.
Aşgabatyň iň bir merkezi bazary bolan Gülistan Sowda merkezinde bulgar urçunyň 1 kilosynyň bahasy 4 manat, pomidor 5 manat, hyýar 4 manat, kartoşka 4 manat, garpyzyň kilosy 80 teňe, 40 güllik gawullarynyň kilosy 2 manat, çereşniýe 25 manat, smarodina 22 manat, şetdaly 12 manat, klubnika 10 manat, erik alma 6 manatdan. Şol bir wagtda süýt önümleriniň hem bahalarynyň ýokarlanýandygyny görse bolýar. Tüzmäniň 1 kilosy 10-12 manat bolsa, tavarogyň 1 kilosy 14 manat. Beýle bahalar bolsa, köp çagaly maşgalalara bolelin iýiçme üçin el ýeterli däl diýip Gülistan aýdýar. Döwlet tarapyndan mal etlerine gödöwçilik edilip, goýun hem sagır etlerini 17 manat 80 teňeden ýokary satmaly däldi barada görkezme berilýär. Emma etiň 1 kilosyny 20 manatdan bäri alyp bolmaýandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Döwlet dukanlarynda 1 kilosynyň bahasy 3 manatdan 4 manat 40 teňeçeli ýokarlandyrylan şekeri hem her ele 1 kilogramdan satylýandygyny, şeýle bahalar sebäpli gyş üçin gök önümleri konserwerlemäge, mürebbe ýaly maşgala zerur önümler taýýarlamaga, gurumunyň satmaýandygyny öý beýkelerinden eşitde bolýar. Türkmenistanda soňky aýlar aýlyklaryň wagtynda berilmän saklanmagy bilen, bahalaryň ýokarlanmagy bilen bazarlarda alyjylaryň teýrek görünýändigini hem görse bolýar. Sowdanyň peselmegi sebäpli Aşgabatyň Gülistan Sowda merkezinde oğullarça sowda nokatlary boş bolmanda galýar. Gök önümleri oba ýerlerinde ýetişdiren daýgarlardan lomay görnüşinde satyn alyp şäheriň içindäki bazarlarda oturup satýandyklaryny onyk sowda bilen meşgul bolýan telekeçi beýi aýdýar. Gece ukudan alyp lomay bazarda oba ýerlerinde daýgarlaryň getirýän gök we bakja önümlerini satyn alýar. Uzaklygyny hem Aşgabatyň bazarlarynda oturup öz satyn alan önümlerimizi alja satýar. Emma alyjynyň azalmagy bilen biziň lomay satyn alýan gök önümlerimiziň ýarpysy diýen ýaly zaýa bolýar. Şuň kalan gök önümini erte galsa onu alja hödredip bolmaýar. Alyjy täze önüm ödlýär. Ondan satylman galan harydyňy zirdi bile oklamakdan aşağı alajyň ýok. Her gün delil çekip sowdany dowam etdirip bolmaýar. Şol sebäpli öz telekeçilik işlerimizi togtatmaly bolýarys. Bu bolsa maşgala eklenjimizi juda kıylaşdyrdy diýip telekeçi oguldursyn hem döwlet tarapyndan halk üçin aladanyň gününden ünsden düşürilýändigini ýaýdýar. Bazar bahalarynyň ýokarlanýanlygyndan, bazarlarda sowda nokatlarynyň boş durarlygyndan degişli ýol başçylaryň habarsyz galmaýandygyny bilýäris. Ýöne ilatyň sarp etiş koordinasyny öwrenip, aýlyklary, pensiýalary, kömek pullaryny geregiçe ýokarlandyrmaga derek, ozal bar bolan sosial ýeňilikleri hem ýatyrmak barada gurrun edilýär. Döwletiň adam üçin alada syýatdan çykana meňdýär diýip, ýaşaýjylar nägileliklerini öz aralarynda paýlaşýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşarky gurşowyň hapalanmagy adamlaryň wagtyndan öň ölmegine sebäp bolýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlaryny daşarky gurşowyň hapalanmagy zerarly ýüze çykýan keselleriň netijesinde ýylda 1,4 million adamyň wagtyndan öň ölmegine sebäp bolýar diýip bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa bürosynyň başlygyny tady. Zuzana Yakab Çekiýada geçýän daşarky gurşow we saglygy saklamak goýunça ministrlikleriň derejesindäki 6-njy maslahatda ýokarky görkezijiniň regionyň ähli ölüminiň 15%-ni emele getirýändigini hem sözüne goşdy. Ösüşüň depkinli döwründe biziň daşky gurşowyň hapalanmagy netijesinde ýüze çykýan 1,4 million ölümüň öňüni almaga mümkinçiligimiz bar. Munuň üçin saglyk meselelerini hökümet dolandyrşynyň ähli pudoklaryny iň esasy wezipeleriň hataryna goşmalydyr diýip bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa bürosynyň başlygy Zuzana Yakab çykyş etdi. Ýewropa bilen birlikde Merkezi Aziýa ýurtlaryna da daşarky gurşowyň hapalanmagy zerarly adamlaryň möhletinden ir ölýänligi baradaky maglumatlaryň fonunda gurrungy gedýän sebitde ýerleşýän Türkmenistan daşarky gurşow ekologiýa meselelerine milli we ähli umumy derejede ähmiýet berilýändigini nygtak gelýär.
şu ayın başını aşıwatdy Merkezi Aziýada daşarky gurşaw we durnukly ösüş boýunça hyzmatdaşlyk etmek üçin başlangıç atly halkary ekologiýa forumunu hem geçiripdi. Şu ýylyň fevralyna Britaniýanyň The Eco Experts energetika kompaniýasy ýaýradan hasabatyny Türkmenistany dünýäniň iň zäherli howaly ýurtlarynyň hataryna girdi. Hasabatda dünýäniň 130 ýurdunny howanyň hapalygy, energiýa serişdeleriniň peýdalanmagy ýaly ýagdaýlary göz öňünde tutup, howanyň zäherlilik derejesi boýunça ýürüýte sanaw düzülipdi. Hasabatda Türkmenistan dünýäniň iň zäherli howaly ýurtlarynyň arasynda agdalyp, ol 7-nji orunda ýerleşdirildi. Şeýlede hasabatdaky maglumatlardan çyn tutulsa, Türkmenistanyň howanyň zäherliligi sebäpli her ýylda her 100 000 108 adam ölýär. Mundan başga, geçen ýyl Britaniýanyň saglyk gurumalarynyň çap eden interaktiv kartasyna da Türkmenistan howanyň hapalanýan adam saglygy üçin howply ýurtlaryň hataryny görkezildi. Emma Türkmen resmileri we döwlet mediýasy daşarky gurşawyň we ekologiýanyň esasy üns merkezinde saklanýanlygyny aýtsalar da, ýurtda howanyň hapalanmagy bilen bagly nähilidir bir meseleniň bardygy dogrusyny kelamagy söz aýtmaýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň ekologiýa howpsuzlygy boýunça ýürüýte kanun güýje girdi. Onu ýurt raýatlarynyň saglyk we ýaşaýyş üçin amatly şertlerde ýaşamagy, şeýle-de ýaşaýan sebitindäki ekologik howpsuzlyk ýagdaýy barada takyk maglumatlary almagy hakynyň bardygy aýdylýar. Gepler Azatlyk Radiosi. Habarlar gündeligimiziň dinleýärsiňiz. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin döwlet tarapyndan dolandyrylýan ýyllyk soraw jogap sessiýasyny geçirýär we bu çäre ýurduň esasy döwlet telekanallary tarapyndan alınıp görkezilýär. Sessiýanyň açyş sorawlary ykdysadyýet we döwlet sektorunyň aýlyklarynyň azlygy, şepagy diýerläriniň ýangyn söndürjileriň, molumlaryň güderan olamak kynçylygyndan beýrenýänligi barada boldy. Putin ortiýetiň ykdysat çökünligi 2014-nji ýylda dünýäde neft bahalarynyň arzanlan wagtyna girenligini, Günwatar ýurtlarynyň Moskwa garşy onuň Ukrainada gatnaşmasy sebäpli girden sanksiýalarynyň bolsa munyň üstüne urna bolanlygyny aýtdy. Ykdysadyýet inni ösüş ýolyna girdi diýip, ol 2016-njy ýylyň 4-nji kwartalyna degişli maglumatlara salgylanyp aýtdy. Bir raýat prezidentden ortiýetiň Birleşen Ştatlar, Ýewropa bileşigi we beýleki ýurtlar tarapyndan girdilen sanksiýalar, gadagynlyklar aslynda ýene näçe wagt ýaşamagyna garaşylýanlygyny sorady. Putin bu soraga sanksiýalaryň günwatar ýurtlar tarapyndan ortiýetiň dünýäde syýasy we ykdysat taýdan görnükli rol oýnamagynyň öňüne almak üçin synanşyk bolanlygyny aýdyp jogap berdi. Russiýanyň taryhy biziň ýurdumyzyň hemişe sanksiýalar aslynda bolanlygyny görkezýär diýip Putin aýtdy. Haçan Russiýa güýçlenip başlasa sanksiýalar girdilýär. Bu hemişe şeýle boldy diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Egerde ol ýerde Krimiýada başga problema bolmasa, olar ortiýety jylawlamak üçin ýene bir bahana tapardylar diýip Putin aýtdy. Putin sanksiýalaryň hemde ortiýetiň jogap hökmüne girden garşylykly sanksiýalaryň esasan sowda çäklendirmelerinden ibaret çäreleriniň Russiýa üçin peýdasynyň hem bolanlygyny, ýagny olaryň ýurdu öz intellektual mümkinçiligini ösdürmäge, energiýa eksportyna garaşlylygyny araltmagy iteklänligini belledi. O huzurluk Pudo'nun sessiýa gatnaşýan bir wekili Putin'i antisanksiýa çäreleri üçin sag bolsyny aýtdy we olaryň geljekde hem saklanylyp galynmagyna umyt bildirdi. Putin muňa günwatar ýurtlary sanksiýalaryny ýatyranyna Russiýanyň öz gören garşylykly çärelerini ýatyrjagyny aýdyp jogap berdi. Döwlet telewizionyasy Putin gürläp duran wagty ýazylan sorawlar şol sanyny Putiniň korrupsiýa nähil garaýanlygy, onuň haçan pensiýa çykjakdygy, prezidentligiň 3 möhletiniň onuň üçin ýeterlik bolup bolmaganlygy baradaky sowallary ekranyna görkezdi. Gönlüne hem telewizorda görkezilýän metduat ýognagy, hem parlamentde ýüzlenme bolup Putiniň ýokary derejede ulanýan 3 sany ýyllyk çäresiniň biri bolup durýar. Ol bu çäreni ortiýetiň awraýyny ýokarlandyrmak, daşary ýurtlara aşaret etmek we öz geljekki planlaryny syzdyrmak ýaňytmak üçin ulanýar. Putin bu sessiýany 2001-nji ýyldan bäri geçirýär, emma 2004-nji we 2012-nji ýyllarda geçirmedi. 2013-nji ýyldan bäri bu çäre aprelde geçirilýär. Emma mart aýynda Kreml onuň bu ýyl ýa-da süýşüriljekdigini sebäbi Putiniň işiniň känligini aýtdy. 2017-nji ýylda soraw jogap çäresi ortiýetde sosial dartgynlyklar wagtynda polisiýa 12-nji ýylyna ýurdun çar künjegine uğralan korrupsiýa garşy protestlerde 1500-den gowrak adamy tutsak edeninden bir näçe gün soň geçirilýär.
Mundan başga soňky hepdelerde Moskwada Sovet döwründe gurulan ýaşaýyş jaýlarynyň müňlerçesini ýykmak planlaryna garşy bir topar protest boldy. Şeýle-de Russiýa 2018-nji ýylyň martynda prezident saýlawlaryny geçirmäge planlaşdyrýar we Putiniň önüne 4-nji möhlete prezident bolmagy finansmagyna garaşylýar. Ol entek öz kandidatlygyny eglan etmedi. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.